Aşgabatda polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işgärleri awtolawlaryň zawoddan çykarylanda goýulan ýene bir bölegine değişli täze çäklendiriji düzgüni talap edip başladylar. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän Aşgabatly habarçysynyň tasdiklamagyna görä, bu düzgüne laýyklykda awtolawyň döwlet belgesiniň oturdylýan ýeriniň ýokarky we aşaky böleklerindäki gara renkli gözenekleri ulagyň reňkine boýamak talap edilýär. Bu gözenekler ulaglar zawod öndürjüsi tarapyndan berilende gara renkde bolýar. Köçelerdäki polisiýa işgärleri häzir ulag haýsy renkde bolsa, olary şol reňke boýamagy talap edýärler. Onu renklemek işi sürüjülere 1500-1600 manada düşýär diýip habarçymyz gurrun berdi. Habarçy bu düzgüniň şeýpdäniň duşanbe gününden talap edilip başlanandygyny we onuň berjaý edilmegini soraýan polisiýa işgärlerini şäheriň şaý ýollarynda şol sanda Atamurat Niýazow we Görogly köçelerinde görse bolýandygyny hem bellidi. Onuň sözlerine görä häzirki wagtda polisiýa işgärleri sürüjüleri bu täze talap barada duýdurmak bilen çäklenýärler we ony ýakyn wagtda berjaý etmedik sürüjülere jerime salynıp başlanjakdygyny aýdýarlar. Polisiýa işgärleri ulaglaryň bu böleginiň taky kaçana çenli boýalmalydygy barada hiç zat aýtmaýarlar. Ýöne olar bilen dawa edip bu barada kanunyň ýa-da kararyň niresinde ýazylandygyny görkezmegi talap edýän sürüjüleriň ulaglaryny çoğunludaky jerime durulgasyna äkidýärler. Sürüjülere awtolawyň daşky görnüşiniň talaba laýyk däldigi aýdylyp 100 manat jerime salynýar we olardan muny düzetjekdikleri barada dilhata alynýar diýip habarçy bellidi. Habarçy dilden edilýän bu talap barada şäheriň polisiýa bölüminde we çoğunludaky Aşgabat ýol gözegçilik müdirliginde hiç ýyly resmi bildirişiň ýa-da düşündirişiň ýokdugyny hem aýtdy. Adatlyk radiosy ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Türkmenistanyň içeri işler ministrliginden, paýtagtyň polisiýa bölümünden we çoğunludaky Aşgabat ýol gözegçilik müdirliginden kommentari alyp bilmedi. Soňky 10 ýyl çemesi wagtyň dowamında Türkmenistanda raýatlaryň hususy awtolawlar bilen bagly onlarça çäklendirme we gadagynçylyk girdildi. Bu çäklendirmeleriň we gadagynçylyklaryň käbiri ýürite görkezme esasynda güýje girdilen bolsa, aglabasy dil üstü bilen talap edildi. Ýurtda hususy eçilikdäki ulaglaryň gara we garamtyl renklerde bolmagy gadagyn edilip, olaryň ak, çal ýa-da açyk renklere boýalmalydygy baradaky talap bu çäklendirmeleriň iň esaslarynyň biridir. Adatlyň Aşgabatly habarçysy mundan öň ak renkdäki ulag eýelerinden zawoddan çykanda goýulan awtolawlaryň öň we iç tarapyndaky gara bamperleri ak reňke boýamagyň talap edilendigini hem aýtdy. Bu talapdan soň ulaglaryň gara bamperleriniň ak reňke boýalandygyny görse bolýar diýip ol bellidi. Şu ýylyň mart aýynyň ortalarynda Aşgabatyň ýol polisiýasy sürüjülerden ulaglaryň zawoddan çykarylanda goýulan diod lampaly çyralaryny öçürmegi ýa-da düýbünden aýyrmagy talap edýändigi ma'lum boldy. Türkmen häkimetleri ilatyň hususy awtolawlaryna değişli girdilýän gadagynçylyklar barada açaçan çykyş etmeýärler. Bu barada döwlet medeniýetinde de mesele gozalmaýar.